Hormatly adamlar, men Türkmenistanyň raýaty, Hudaýa şükür ýurdumyz parahat, iýjegimiz, geýjegimiz bar. İşläp ýörüp asuda, kiçike çağlarymyza gowanyp, näme? Çağlarymyz gulýal ak mermer mektepberde okap ýör. Ýöne arada şeýle wakalar bolup geçdi. Türkmen halkynyň arasynda öz içinde öz haramdada adamlarymyz bar. Öz halkyny satyp, ýagny halkymyzyň arasynda dowurly gurrunlar, ýalan ýaşyryk gurrunlar çykaryp, internetlerde çap çykaryp, bir giden ýalan gurrunlar çykdy. Ina o sözlerin sonuna yetildi. O sözler yalan olup çykdy mehriban adamlar. Hemmäňiz bilýänsiniz. Näme iýjegimiz bar, işjegimiz bar, Hudaýa şükür, geýjegimiz bar, bazarlarymyz doly, ýurdumyz parahat, giýjegimiz rahat. Ýöne şular ýaly halkymyzyň arasynda öz türkmenimi haramzada ahwel tapar diýýäm, näme şular ýaly haramzadalar bar. Mehriban adamlar ynanmak däl. Munala halkyň arasyndaky dowurly gurrunlar ýurdumyzyň parahatçylygyny bozjak bolup bir giden ýalan ýaşyryk gurrunlar çykarýan haramzadalar bar. Ine gelsin şolar ýaly haramzadalar halkymyzdan ötünç sorasyn. Biz türkmenler arasynda bular ýaly haramzada öz halkyny tatyn dönüklere orun ýokdur.